Salamu aleykum doganlar, dostlar. Bugün çıkışım tekst görünüşünü okap aytmak isleyen biraz uzunra, biraz içinde aklıma yadıma girmejek sözler var. Şoň üçin tekst görünüşini okap geçecek bolýan. Öz içinde gereňiz alın, belki durmuşda öňüňizden gerek bolup çykmagy mümkin. Meniň bolup geçip duran şu wagt günlerimden şu günkü hakykaty paýlaşmak isleýän. Ediz watandaşlar şu gün Türkmenistanyň konsulun işgäri Aeroflot kompaniýanyň işgäriň üstü bilen maňa 2 paket iýmet ugratdy. Men ol iýmeti geçen paketin iýzine gaýtardym. Ýagny sebäbi men satyn alyp bilmediler. Men hiç wagt özüm satmaryn. Onsoň Türkmen konsul näme üçin 9-njy gün şeýle iýmet paketini ýerýär. 2 martda şu ýere gelemde onuň özüni ýere dedi. Şondan şu gün içeli näme pikir etdi? Türkmenistan konsulhanasy bular ýalak kömek edýän bolsa onu ilki bilen goý studentlere kömek ýersinler. Meniň ýagdaýymda hasam meter erwet studentden ýagdaýlar erwetleri bar, şolara kömek etsinler. Sebäbi daşa ýurtdaky türkmen studentler hem yeter yetmez, iýmetsiz, jaýsyz kösenýärler. Sebäbi Berdimuhammedowyň diktator rejimi sebäpli studentler şu haly, şu ýagdaýda gezip ýörler. Kösenç görüp. Bu ýerde men transit ýolagçylary şeýle hakykatlar gurrun berýärem. Bärtäk adamlar şeýle hakykatda gurrun berýär, motorunda özlep bar, täjik bar. Awa. Azerbaýjany bar. Olar düşünüp bilmän geň alýarlar. Näme üçin türkmen studentler hut maşgalasyndan kömek alyp bilenok. Ve şu rejim päsgelçik dörödýär. Näme üçin diktator rejim päsgelçik dörödýär? Näme üçin biz öz maşgalamyzda kömek alyp bilenmiz? Biz Aşgabat hökümetinden pasowy, ýagny kömek pul soramyz. Biz diňe kanunlaryň ýerine ýetirilmegini talap edýäs. Kanun boýunça biziň öz howsarlarymyzyň kömegini almana hakymyz bar. Ene mamalarymyz zähmet çekýär, halal, gazanç edýär, halal. Olar haram dagyň tokumy ýalak, haram dagyň özü ýalak, korrupsiýa däl biziň ene mamalarymyz, ata-babalarymyz. Ana seredin bermän bizi ondan mahrum edýärler. Türkmenistan elçixanasynyň işgäri öz watandaşlaryna howsar çykmagy deregine şunça ýyllap näme hakda pikir etdiň? Meniň Türkmenistanyň watandaşlarym daşary ýurtda 10 ýyldan bäri kanuny ýagdaýda dokumentler bolmanyny üçin ejir çekýärler. Konsulhana näme edýär? Gaýtam olary ýygy giderli basyş edýär. Yeni bir zat. Olar ýalak kömek edýän bolsa, onda Türkmenistanyň konsulhanasy näme üçin geçen ýyl meniň okuyan ýerimden oku universitetime jaňatdyryp okuwdan kowdurdyňyz. Yalan töhmetler bilen, yalan sözleriniz bilen terrorist, wahhabist diýip kowdurdyňyz. Men diňe konstitusiýa boýunça özüme berilen haky talap etdim. Şol wagt meni çykgysy ýagdaýa düşürdiňiz we meniň maşgalamdan aýyrdyňyz. Ýaňy doglan bäwegimden aýyrdyňyz. Çagamy, maşgalamy kyn ýagdaýa goýdurdyňyz. Türkmenistan konsulun işgärleri jogap beriň. Olar ýalak akylly bolsa, kömek etjek bolsaňyz, meni okumy ýyzyna gaýtaryp beriň. Meniň şu güne çeli aýra geden maşgalamdan günüm gaýtaryp beriň. Olar ýalak kömek edip bilýän bolsaňyz. Türkmen studentler üçin problema döredýän diktator rejimine düşünür. Studentleriň ýagdaýyny. Ene hut şu sebäpden men Türkmenistan konsulhanasy iýeren iýmetlerini paketini ýyzyna gaýtardym. Bu rejimiň döredýän problemasyny çözen okby. Produkt ugradan meni produkt ýerim bilen bu rejim çözilen ok. Ýaşlar studentler problema döredýän ok. Problemany diktator rejim döredýär. O biziň studentler problema döredýän ok. Ya biziň halkymyz, prostoy halkymyz problema döredýän ok. Problemany diktator rejim döredýär. Konsulun işgärleri şunu bekdiňler, gowjy ünsüriň. Onsoň men adwokatym ýanyma gelip bilen ok. Olar ýaly kömek edesiňiz gelýän bolsa, adwokatym ýanyma goýurar ýalydyň. Olar ýa kömek edesiňiz gelýän bolsa, sözüňiz geçýän bolsa, aeroportyň pograniç slujbalarına. Men dosýalarym, deňdoşlarym ýanyma gelmek istedi. Geldiler, geçip bilmediler. Iýmetlerini getirdi, geçip bilmediler. Olar ýaly kömek edýän bolsaňyz, siz öz iýmetiňizi ugratýançaňyz, men dosýalarymyň güler ýüzüni görmek isleýän. Olaryň produktasyny almak isleýän. Olar oturup gürleşmek isleýän.
Şu zatlar kömek edin. Olar gayratly bolsaňyz, olar dogumly bolsaňyz, olar rehimli bolsaňyz, olar siz adam bolsaňyz, şu zatlar kömek edin siz. Indi muny aýtmak bilen studentler, deň dostlar, dostlarlar, şuna düşmeňiň sebäbi birinji konsulun günäsi 99%. Sebäbi konsul hemme ýagdaýym bilen, hemme dokumentlerle birinji konsul ýüzden men aprelin 26 34 2020 ýyl konsul bilmeýärmi bil goşuçysylar ýyly. Şu senden kömek bolmansaň, universitetde kömek bolmansaň, şu ýagdaýy geldim men. Olam bar sizin günäňiz. Sizem çağa ekleýäňiz. Ýöne olar ýaly haram pullar bilen, haram iýmitler bilen beýdip eklemeýän o. Haram iýmitler diýen sebäbi halal pulu alsaň onu başga urun. Emma bir ýerden ogurlyk edip, bir ýerden işini bitirip, yalan sözler bilen alsaň ýydirsen onu başga urun. Konsul işgärler şu taýda ýene aýtjak zadym, meni sorap ýetemek gerek gel. Maňa kömek etmek gerek gel. Men siziň kömegiňizde mätäş däl. Şu kaçı kömek etmediňizmi? Innem çykan ýeriňizde oturuň. Halka ýüzüne sümgelýär. Bir de müň şükür. Sizden sağ bolun, tagryk gazaýdasym gelýär. Janyňyz sağ bolsun, başyňyz dik bolsun. Sağ bolsun, kömek eden etmedik. Hemmeňe sağ bolsun aýdýan. Bir adjany goýup sağ bolsun aýdy, bir betrek goýup sağ bolsun aýdymak hemmeňe de sağ bolsun aýdýan. Kömek edýänlerim sağ bolsun ýerli ýerden. Kimse marar taýdan, kimse akıl taýdan, kimse bilim taýdan, kimse edep terbiýet taýdan, kimse pul taýdan, kimse finans, hemme tarapdan kömek edip oturýarlar. Sağ bolun minnetdar, ýeke goýmaýanyňyza, ýardym bolýanyňyza, ýe çykýanyňyza sağ bolun minnetdar. Siziň halkyň kömegi bilen men konsulun işgärlerini mätäşik çekemok, çekmärnem, özümem satmärnem hiç wagt. Sağ oturuň, sagaman gedin, ýene bir gezek halky gollayan, elmedama halk bilen bile bolornam, köp sağ bolsun aýdýan, maşgalaňyzyň arasyna başyňa dik bolsun, janyňyz sağ bolsun, elmedama güler ýüzüň salmasyn. Hoş sağ bolun, saglykda görşeňiň, nesip bolsa inşallah ýurdumyzda dolanır, bir jemaat bolup, nesip bolsa bir gazany üýüşip naharýar, nesip bolsa çöle çykyp, tankal çaý içer nesip bolsa. İnşallah sağ bolun, sagaman oturun.